dünya yıldızlarının katnaşmağına Arkadan Zeheratlı Kino Festivali. Edward Montet bilen kızıklı söhbetdeşlik. Sunat aleminin yaşacık yıllığı. Celil ve Mätten kızıklı sahne arkaları. Anayat biliyan da klip şurlayan. Farahat Turcayev Aşgabat akşamlarında. İnterval çok var. Diyorum içine girer. Himmeti ve ondan hem köpüsü az vaqtdan yekşenme soğudunna. Her hepdaning renkli täzeliklerini özünde jemleyen yekşenme soğudunun adından ähliňize salam. Ýaýlymyň başyna sungat älemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyş bolalım. Sungat alemi yine renkli hepden izagalardı. Geçen hepde sungat aleminde näme täzelikler bolluka? Renkli hepden başyny Resul Sahatov bilen başlaýar. Resul Sahatov üýtködüm aýdymy? Ören üýtköşejek täzelik bolupdyr. Bilmedim, hiç bilmedim. Feýänimi ýar sen görmedim. Inni gelmesen yarım men gatyken üýtködüm. Bilmedin sen bilmedin. Feýänimi hiç mi duýmadym. Inni gelmesen canım men gatyken üýtködüm. Geçen hepdämizde Amalia hem öz renkine oşupdyr. Amaliadan bileninden galma. Duet aydımlar bilen devam edýär. Mekan Atayev ve Espeter'dan Şervet. Şapır şupır meni öp, şakır şukurluğu böp. Seni mervet yöne, senene mervetler köp. Onda da çoğu şervet, sen yaman ervet. Meselemi sana, bu yüreğimi birime. Marka yoli, marka yoli. Hemmelerin hevesi, sevdanın teze yoli. Mesayladım onu, marka yoli. Türkmenistan'na ilkinci marka yoli. Modadan galma, odan giyin, odan yaşa. Indi barsa kızıklı soraglar hem de sahne arkaları bilen dowam etýäs. Geçen günlerimizde yaş yıldızlarımızdan biri boljak Resul Sahatov'un täze işiniň sahne arkasyna mehman boldyk we kızykly pursatlary şekile geçirdik. Klipten sonra yaş yıldızımız bilen biraz gürrüňdeşlik gurnadyk we şeýle sowalar berdik. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Bugünler 3 sanak Arap aýdymy cover edýäs. Türkmen bilen garşdyryp näsip bolsa gowzatlar bolar diýip umyt edýäs. Ýakynna görkezler. Ýadyňyzda bolsa TikTok platformasynda ýakynda size nähil aýdym çykarmalygyny görkezjek diýipdiňiz. Bu barada nämeler aýtmak isleýäňiz? Kän wagtda 2 ýyl söz beripdim da şoň bir ýylyň başy ýarsyna gowra geçdi. Ýene bir ýarym ýyldan görürsiňiz. Yıldyzyňyz näme? Teredi. Siz goroskoplaryndan ýaňyzmy? Ýok. Siz özüňizi talantly diýip pikir edýäňizmi? Halk keskitle sowalarym hadi. Onu özüňizi 3 söz bilen aýtyp bilersiňizmi? Ýalta, ýokaýrakly. Näme diýsem? Şadýan. Siz barada bir kino düşürlen bolsa, ady näme bolardy? Arzu. Sebäp? Kiçilikden beri 4 ýaşymdan gowrak Aleksandr Rybak Eurovision'da skripka çalýardy. Şoň görüp arzu edip şoň ýaly derejelere, sepkitlere ýetmek üçin şu günlere ulaşyp bilen gelip. Nesip bolsa hasy ýokaryrak işler ederni bolmady diýen.
Şoň üçin arzu bolardy. İň gowurýan bayramçylygyňyz näme? Täze ýyl. Wy ýok, orada. Täze ýylym gowy orada has bir maşgala hemişe jemlenýär. Bir wagt ýüşülýär. Ýerden turup näme etmek halaýaňyz? Ýer bilen turup bilseň diýsene. Ýerden tursam ýani gowjy plotny uzaktyryk. Ondan kağıt minuslat dinler. Aydym heň goşgy diýen. Aydymyňyzyň sözlerini özüňiz ýazýaňyzmy? Hawa, özüm ýazýan. Yani kömekleşen olanlar bar. Bu aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bu aydym bilen klip barada aýtsam, arapça aslında aýtmany öňüm gowwarýan. Şoň üçin dogry we dürüst ýerine ýetirenler diýip umyt edýän. Ideýany ýerden aldyňyz? Klipçi Arctic Production ideýa oklady orta. Öňden näp beren aydym. İçinde bir kitanak bilýänim madan kakras cover edip bir diňe afterskida da şöyle aydymlarynam aýdarlyk şeýle karar geldik. We şeýlere klip çykardyk. Nesip bolsa ýakyn bolardy. Söhbetdeşiňiz üçin köp minnetdar. Sag bolun, gowy işler edýäňiz. Şona aýdasym gelýär, öňden bäri. Birinji Murat Owuzdan bäri görüp gelýän. Nesip bolsa täze talantlar ýüze çykar diýip umyt edýän. Ben galanam. Ornaw. Geçen günlerimizde Celil we Mädin buro aydymynyň sahna arkasyna mehman boldyk we gyzykly fursatlary şekile geçirdik. Klipden soňra ýyldızlarymyz bilen gyzykly söhbetdeşik gurnadyk we şeýle sowallar berdik. Iň ýigrenýän soraňyz näme? Menkä bara. Täzeleri okmaý diýerler şo. Hey mira, nişte kelleri ama aýlyk näçe diýerler olarmy? Sizi haýsy kino has köp güldürdi? Ýaşyň prokurorlar hoşmady. Mä edil o diýiljek ha. Ýadyma düşenok, soňky gören kinonyň soňky döwri. Iň halaýan iýmişiňiz näme? Hiç soraýan okmaýdy. Taýman man elimde. Mene adamı. Qawun qarpaz gowary. Elimden ýendi. Şol, bilen qawun qarpaz berse. Komentar ýokaýaňyzmy? Ay käwad okyan mene. Günüň dowamynda ortaça näçe komentar ýokaýaňyz? Ay öňden çykan okyan. 5-6 okyan. Ay mokkenem mole käwad. Gyzyk bolan wagty. Hemmesinem 300 näçe sanyrym okyan wagtym bolan. Ay şu täze zat goýanda başda okulýar. Komentar okulýar, özüň beýişli bolsa. Ortaça näçe komentar ýokaýaňyz? Ayam sanak bolýarmy? Bolşuna göre. Iň gowurýan aktýoryňyz kim? Matthew McConaughey. Soňky ýerde kaýsy kinosyny gördüňiz? Interstellar. Ay bilem o ýarmy şunaşmy. Men bu taýynar kelim. Şahru Kamalan. Gentleman kinosyna bolýan Matthew McConaughey. Celili bir söz bilen häsiýetlendirip bilersiňizmi? Ýok. Amadi? Oğlan nämesin? O da karakter derler. Aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Aydym, aydym, klip bolar diýip umyt edýän balda başgalar. Sady näme? Mikey. Aranjörkada Mikey. Sezlerim. Anemeretdi özüň kiýem özüm. Klipim çatdy. Hiç varsızım kabul ediyor ey bro. Ey bro. Öýden çykdym, saçlarym an, bilýäňe bizinlikde meniň alydan. Marka yoli, hemmelerin hevesi, sevdanın täze yoli, sayladım onu. Marka yoli. Türkmenistan'na ilkinji marka yoli. Modadan galma, odur ye, owadın yaşa. Geçen günlerimizde Parahat Pürjayev Aşgabat akşamlarında şeýle gabat geldik. Aydym ýazmana geldiňizmi? Interview aldık var, ýören içine girer. Yıldızımız bilen gyzykly söhbetdeşikde şeýle sowallar berdik.
Ýakynda sizden nähil täzelikleri garaşmaly? Ýakynda nesip bolsa, mene Didar zanman. Didar bilen duet ba. Nesip bolsa, bu bir täzelik bolar diýip inşallah Allah zanan dileýär. Meninki aýdymyzyň klibini näçe çykarmadyňyz? Evet, aýdymyň gowy gitdi, TikTokda da atdy, gowy kabul etdiler da diýip arkaýynlyk boldyňa. Arkaýyn boldum da soňam şoň klip etseň, üstüne goşokdygyny kelle düşünýärem de ýaltalyk etdim näme. Opşam etmedik de. Günlük tertibiňiz barada aýdyp beräýsiňiz. Günlük tertibim ýerlenjik abe düşde turýan. Ondan soň näme studio, onuň akşam toý bolsa toý. Belli bir günüme tertip goýup sagatlap ýören oglanlar. Kontaktyňyzda iň üýtgeşik atly ýazylany kim? Ekene o. Situasiýa görä ýazýan. Adamyň adyny ýatyp bilem o. Ondan situasiýa görä, mysal üçin şu gün studioda duşdyk mene, mysal üçin bir Didar ýa bir oglan geldi däm. Agam men şu plan iş edýän. Ondan tanışdygymyz bar da nomerim belli goýýar bollu diýän adyma Moradyr da diýär ol. Ha bolýa Oral studia gelen tanışan oglanım da atyp şonu ýalyp temasyny ýazyp goýýan soň ýadyma düşýär. Didar Gutly. Siz hakynda bilmeýän bir zadymy aýdyp bilersiňizmi? Onu ýöne aýdyp bolar men hakynda hemme seňe bilmeýän, halkyňa bilmeýän lady men aslında pajarnik bolmalygymy bilýärdim. Bilen hakdyň aslında men pajarnik bolmalym. O sendir. Bir kinoda artist bolup oýnamaly bolsaňyz, haýsy kinoň, haýsy artistiň keşfini ýerine ýetirmek islerdiňiz? Köp kinoda men artist bolup oýnadym. Täzelikki filmlerini oýnadym. Ýöne Şahrukh Khanyň ýerine oýnardym. Real Şahrukh Khanyň nimesinde şoň her bir alyp barýan roluny oýnardym. Şo höwet etdirýär. Görünmeýän bolsaňyz, näme edip görmek islerdiňiz? Görünmeýän bolsam, men hakda näme gep edýärler, hemme tanışlarymyň ýanyna baryp dinlerdim, görürdim. Geçmişe ýa-da geleceğe gidip bilýän bolsaňyz, haýsy ýere gidip görmek islerdiňiz? Geleceğim men üçin gyzyklydyr bolýan. Geleceğimiň näme bolýanyny Allah jan bilýänlerdiň. Ýöne geçmişe gitmeli bolsa, taryha gitmeli bolan bolsa, kakamyň bar günlerine gidip kakam bilen birje görüşüp, saglaşyp, joklaşyp. Ertirlikde näme nimen gowarýanyz? Dogrusy sasiska Qaynadylan ýumurtga. Haýsy pasly has gowarýanyz? Garlyk ha. Garlykda da oglanlarla düşüp mangal ýakyp oturýan ha. Şol men hemisi ýüregimde gowy piçitlenýär agandry. Şoň üçin gowarýan gysy. Geçen günlerimizde Aman Gul Mehmedov adynaky Döwlet Drama Teatrynda Arkadan Säher atly halkara kino festiwaliň açylyş dawarasy geçirildi. Dawaranyň gyzykly pursatlary ýaýlymda siz üçin. Filminde rol alan şeýle hem dünýä belli aktyor Edward Montot dawarada şeýle garşylandy. Fransa Respublikasynyň Monta media kompaniýasynyň artisti Edward Montot. Kompaniýa prodüseri Jean-Marie Laurence. Biz Fransaly mehmandamyzy bu festivalda ajaýyp filmlere tomoşa edip, ýatdan çykmajak pursatlar bilen durmuşyny bedeneklerini tüýüp ýüregimizden arzu edýär. Elbette kuruluş Osman kinosynyň baş kahramanlary hem dawarada öwränül şoğun bile garşylandylar. Kinosyň oturmuş doklary, Adal ýodamyzdan indiki geljek mehmanlary hemme tanaýas. Dünýä ýüzünde meşhur kino ýyldy. Kino muşdoklarynyň söýgüli aktyory Burak Özçivit.
Elbette bu filmde rol alan Döwletjan Ýagşymyradow hem ol ýerdedi. Usta Türkmen Turguni, dünyada meşhur Döwletjan Ýagşymyradow var. Salam. Davarada Fransız aktörü Edward Montot bilen söhbetdeşlikde yurdumuz barada soradyk. Elbette, ýan hem aýdyşym ýaly bu ýerleri jany şekilde görmek diýsen ütgeşik duýgy. Edil ýan hem aýdyp geçişim ýaly men bu ýerlerde bolmagy maslahat berýärdim. Men şu ýerlerde bolanlygymy diýsen buýsanýarym. Davaraň dowamında Burak Özçivit öz çykyşynda şeýle sözler aýtdy. Herkese merhaba. Bizi çok güzel karşıladınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bizleri dizilerden izliyorsunuz ve çok seviyorsunuz. Biliyoruz. Biz de yakından takip etmeye çalışıyoruz. Mehmet Bey'den biz 2-3 yıldır zaten Türkmenistan'ı duyuyoruz. O bize hep anlatıyordu. Mükemmel bir yer diyordu. Masal diyarı gibi diyordu. Bugün gelmek nasip oldu. Geldiğimiz andan beri hem çok güzel karşıladınız hem de şehrin her yerinde atamızın bütün mirasını hala yaşatıyorsunuz. Bununla ilgili teşekkür etmek istiyoruz. Oğuz Kağan atamızın mührünü her yerde görmek mükemmel bir şey. Biz tabii Türkiye'de bunu elimize geldiği kadar yaşatmak için çalışıyoruz. Dizide aynı şekilde göstermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz Türk dizileri dünyanın her yerinde izleniyor. Bizim en son kuruluş Osmanlı 105 ülkede izleniyor. Çok fazla seveni var. Biz bunu dünyaya göstermeye çalışıyoruz. Bu anlamda da Türkiye olarak aslında bir iki başardık. Çok fazla insana izlettiriyoruz. Demin de sahnede sergilediğimiz Oğuz Kağan ve onun boylarıyla birlikte gelen hikayeyi izledik. Biz bunu Türkiye'de yaşamaya çalışıyoruz ama burada ata topraklarında bunu görmek bizi o kadar mutlu ediyor ki bunun parçası olmaktan dolayı çok mutluyuz. Yıldızlarımız davaradan sonra öz müştaklary bilen şeýle hoşlaşdylar. Ýaýlymyzyň bu gezekki sany hem şundan